Şuun Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň hemde ýurdumyzyň ýokary gym mekdepleriniň talipleriniň gatnaşmagyna sport parahatçylygyň we ynançmagyň gereği duratly sport marafony geçirildi. Sport sagdynyk çäresine gatnaşylar 3600 metr aralygy ylgamakda ezberligini we çydamlygyny görkezdiler. Sport marafony badalyga berilmegi bilen paýtagtymyzdaky bir tarap Türkmenistan şaýolunyň arkadaky binasyna eltýän bagçalyk köçesinden buňky çäre münasibeti çykyşlary ýaýbanlanyrly. Çıkış edenler sportun ve sağdan durmuş yolgörlerinin vaat edilmegi, yurdumda sportun türlü görünüşleri bilen meşgul olmak ve täze sport ýeňişlerini gazanmak bagatda döredilen mümkinçilikler üçin çoňur hoşallyk bildirip, arkadaly gahyrman serdarymyzy we gahyrman arkadamyzy tüýsürekden berk jan saglyk, watanmyzyň we halkymyzyň bähbedini alyp barýan giňerimni işlerine mundan beýlekde üstünlikler arzu etdiler. Şeýleken bir ýerde köpçükle medeni sport görkezme çykyşlaryna giň orun berli. Belentkeňde ýanglanan aýdym sagyň uwadyň aslynda ýerine ýetirilýän sport hereketleri hemde tansar, sport parahatçylygyň we ynançmagyň gereği duratly sport marafonyna gatnaşyjylaryň ruhuyletdigini artdyrdy. Olar kalplaryna dören eýsilme ruhuyletlik bilen bellilen 3600 metr aralygy ilkinjilen hatarına geçme maksat edinip badalygyny okodundan ýaşa başladylar. Bu çäre berkirar watanymyzda sportun giňden waz edilmegine we ösdürmegine möhüm ähmet berilýänini nowata gerek taksirledi. Munyň özü sport bilen meşgul bolýanlaryň sanyny artmagyna şertlenýär. Gahyrman arkadamyzyň başlangyjy bilen asly däbi ugurlaryň köpçüklen sport çäreleri häzirki wagtda arkadaly gahyrman serdarymyzyň bu ugurda üstünlikli durmuşa geçilýän toplumyň strategiýasyna münasip dowam etdirilýär. Arkadaly gahyrman serdarymyzyň belleşi ýaly sport jewsleşdiriji, ruhlanyrjy güýç bolmak bilen ähli parahatçylygy ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň putalanymaga hyzmat edýär. Ýurdumda sportun türlü görnüşleri bilen meşgul bolmak, netijeli turganyşmak, turganlaryň ustatlygyny kämilleşdirmek, ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak, milli we halkara derejelerde ýaşary guramak we geçilmek üçin döwrap ugurdoş düzümler döredildi. Munyň şeýledegini ýakyny Aşgabatda ol üstünlik bilen geçilen sportun milli we goşokly alış görüşi boýunça halkara ýarşym nowata gedek taksirledi. Marafona gatnaşyjylar arkadaky binasynyň Aşgabat Köpüli stadionynyň Aşgabat mehmanhanasynyň hemde Batköş toý dawralarynyň merkeziniň daşynyň gurşap alýan bagçalyk köçesini ugur bilen ıglap geçdiler. Ýaşyň jemleri öňatlaşan talip ýaşlaryň Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň hemde mektep okuwçylarynyň aralaryna kesitlerini ýeňjilere hemde öňdäki ornlara münasip bolanlara bayrak hökmüne gymmat bahal ýadygarlyk sowgatlary dawaralýagdy oşurly. Şeýlekde paýtagtymyz Aşgabatda geçilen sport marafony ilatyň saglygyny berkitmäge hemde bedençe we sport hereketini wagt etmäge ýardam berýän çäre öwrülip, öňe gatnaşyjylara sagdynyk we ajaýyp ruhuyletlik güýjüni peşkeş berdi.